48-nji jelese dersi Fykhy Muýesserden. Nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Bardyk namazyň sünnetlerinden 33-lenji sünnete. Inke sure Fatiha der du rekete ahir az namazhay zuhr, asr we işa we der rekete sewm az namazy magrib bihanet. Alhamy okymaklyk Farz namazlaň, hop, sünnetlerdeki hemmesinde näme? Sure goşmaklyk wajyp. Emma farz namazlaň, hop, owal iki rekatynda sen doly goşýarsyň-da, şeýle dälmi? O zaman galan üçünji rekat bolsun ýa dördünji rekat bolsun, onda näme okymaly? Fakat Alham okymaly. Şu Alham okymak näme şu tada? Sünnet şu. Şu suratynda. 34-nji näme? Inke ba'de teşehhüd der rekady ahir, ber Nebi Huda aleyhisselam durud bihanet. Ettehiýatodan soňra salawat ibermeklik bu-da sünnetleň biri. Ondan 35-njisi näme? Surud ýaňky surud diýjek bolýan. Salawatdan soňram öz hakyňda doga etmeklik näme? Şo-da sünnet. O dogalaň biri sada ýaňky Allahumma inni zalamtu nefsi zulman kesira we innehu la ýagfiru zunuba illa ente şony şoň getiripdir. Indi sen indi halan dogaňy oky. Biziň indi indi öz türkmen hanefi ulamalaň arasynda başa-da ýörşe bar o. Şu Allahumma agfirlini öwredipdirler-da. Şu Allahumagfirli Kurandan, hadisden, mejmuasyndan näme bir alnan doga şo. Şony okysaň şo behterin doga. Başga Kurany dogada bar. O dogalary okysaňda haýsy şaýsynda bir muşkil ýok ýani işte. Peygamber salawat ibermeklik näme sünnet, salawatdan soňra öz hakynda, daş töwerek hakynda doga etmeklik bu da bir sünnetiň biri. Ondan soňra näme salam bereňde Salam berende saga sola näme? Sen suratynda öz ýüzüňe öwürmekdir. Göremen bir çelese ýüzüňe öwürmeli, bokurdaňa öwürmeli. Ýani şu şeýle dolamaklyk gerek ýa ýani. Sada şeýle bol ýüzüňi şeýle dolaýarsyň, ýüzüni şeýle şeýle sada dolaýarsyň. Käwagtda sen görýäň-de bokurdak o yza dolap görseň yzda kim bar kim ýogyny aňlap ýören adamlar-da bar bilýäňmi? Kim jemagata gelipdi kim. Şeýdip gözläp ýörenler-de bar arasynda. Bular Külden namazyň bir şärdinde sen Hudaý Tagalaň öňünde salam berýärsiň, salamyňda sen fakat şol näme? Fakat ýüzüňe öwürmeklik gerek. 37-nji näme? Ymam tekbiratlaryny ulak, ony ýagny gaty aýtmaklyk gerek we muktedi näme? Ýuwaşjak aýtmaklyk gerek. Bir wagtda şi gaýry mukallitleriň biri bilen gürrüňdeş bolanymyzda, mezhebe paýbent däl musulman doganlaryň biri bilen gürrüňdeş bolanymyzda, olaň şuarlary Kuran hadis, Kuran hadis diýip durdy ala. Oňa şonda men şuny soradym. Kesem git tamamy Kurany gözle hadisi gözle diýdim. Şu tada ymam gaty aýtýa we galan muktedi näme ýuwaşak aýtýa tekbiratlary şu nirde bar şu. Şu haýsy aýatda haýsy hadisde gelipdir. Ýa ymam ha tekbir eden Allahu ekber diýip gaty aýtýa yzyndakiler ýuwaşak aýtýa şu nirde bar şu. Şu hadisi taýda hiç ýerde ýok belki amelkerde ummatda şeýle bir zat belli bolup şol awaldan şeýdip gaýdypdyr diýýär. Şonuň üçin amelkerde ummatyň özi ummatda näme ulakan bir delilden biri şu. Hop. Şu suratynda 38-nji näme? Ymam Esselamu aleýkum we rahmetullahny gaty aýtmaklygy, muktady näme şony ýuwaşja aýtmaklygy. Ýuwaşja aýtmaklykda bolýar, käwagtda bolýar şu ýuwaşja okymaklykda. Namaz okaýanda sen bilýäňmi? Şu namazy biz ýuwaş okymaly. Ýöne ýuwaşlygy kemez-kem özüň eşitmeli ýöne. Şu özüň eşitmeklikde şony bir form temrin etmeli, seň şi bir garşyňda duran adamy-da muzahym bolmaly däl senden. Bir form demiňi içiňe salyp, gulagyň ganymat bolsa özi eşitýär-de şony ýa. Oňa Alhamdulillah Rabbil Alemin diýseň, sen hot-bu-hot näme, daş-töweregiň muzahym bolýar. Ýöne şo ýuwaşjakdan Alhamdulillah. Şeýle, ýuwaşjakdan özüň eşitseň bolýar, bilýäňmi? Şo şu suratyna raýat etmek gerek şo. Hop, bu tamamda bu da gürrüň tökendi. Ymam gaty aýtmaly salamy we muktedine näme? Ýuwaşjak aýtmaklyk gerek. Ondan soňra yzyndan ymamyň salam bermekligini aýtýar. Ymam ortada duran adam sag tarapynda salam berende erk adamlary Perişdeleri, salyh wara musulman jynlary näme? Şo taýda niýet etmeklik gerek. Jynlar nirden geldi bi? Jynlara mämuriýet şeýle, imanly adamlaryň yzynda näme? Namaz okymaly. O kitada we dykgat etseň ştada, Ymam biselama hiç merdan diýipdir-de, heleýler niýet etmeli diýipdir, bilýäňmi? Zenanalar niýet etmeli diýmäpdir ştada. Çünki näme diýip, ýaş adam ýaş zenana salam bermekligi dogry däl bolanlygy derekli şuny şeýdip goýupdyrlar ştada. We muktady näme bi salamy hyş, umuman muktady bolup duran sen wada, men wada birçe, eger şu dürbin dogry sen ymam hesap etseň. Muktady dürbin dogry ymam hesap etseň. Dogry ymamyň ýerinde duňda, sag tarapyňa niýet edeňde ferişdäni, adamlary, musulman jyllary ymam niýet etýärsiň, dört niýet bolýar. Sagyňada dört niýet, soluňada dört niýet bolýar. Bu tarapa-da şeýle salam berende, ferişde, musulman doganlaň, musulman jylla ymam niýet etýärsiň. Eger ymamyň sen manahyň gaýra tarapynda duran bolsaň, sag tarapyňda näme, ymam ýok-da indi seň. O taýda üç niýet bolýar. Perişde bolýar, adamlar bolýar we musulmançyllar bolýar. Sol tarapyňda näçe bolýar? Dört nefer bolýar. Emma o tarapdan sen ileri tarapda duran bolsaň metjidiň, onda sag tarapyňda dört niýet bolýar we sol tarapyňda näme bolýar? Üç zady niýet etme bolýar şo suratynda. Kyrkynjysy näme? Abady hyşda der salamy dowam nisbet bi salama paýyn biýabelet. Ýani sen salam bereňde, ymam bolsaň ýa özüňde bolaňda, sen şony Esselamu aleýkum we rahmetullah diýýär. Ikilenjini oňa görä Esselamu aleýkum we rahmetullah ýuwaşraşdan aýtmaly şony. Şu-da sünnetden biri. Hesap et, o-da din diýenleri akla görä däl-ä. Bilýäňmi? Akla ters-de däl. Ýöne akyl nagada zat berk etmeýär. Diýanatda şu öten şam görüň-da, sen kör adam biz. Pygamber näme eden bolsa şo gaty aýdypdyr, gaty aýdypdyr, ýuwaş aýdypdyr, ýuwaş aýdypdyr. Asyl şoňa meňzeş bolmakda sogap bar. Ine şo gaty aýdan bolsa gaty aýtmaly, ýuwaş aýdan bolsa ýuwaş aýtmaly. Şu näme eden bolsa şony etmekde alada etmek. Hop, ondan soňram näme? 41-nji näme? Salamy sag tarapdan başlamaly. Ýani bir adam gelip sol tarapdan üçe salam berse, sag tarapdan salam berse-de, ýani namaz bolluk ýöne hilaf sünnet. Bir wagtda ýalňyşyp edasa, aýdy bir tarap, muşkili ýok. Emma şu suratynda addy suratynda etse günäh bolýar. 42-nji näme? Salamu muqtadi ba salamu imam peýweste başy. Ýani imam salam berip bir Esselamu aleýkum we rahmetullah diýenden soň bir salam bermän başlamaly däl. Şo imam Esselamu aleýkum diýdi, biz-de şo Esselamu aleýkum we rahmetullah näme? Aýtmana durmaklyk gerek şu suratynda. Hop, ondan soň hem mesbuk diýýär. Mesbuk diýen yza galan adama diýerler. Mesbuk adam näme diýipdir? Ymam iki salamyndan faryg bolandan soňra göňe galsyn diýipdir diýip. Sen yza galypdyrsyň-da. Ymam bir tarapyna salam berende göňe galmaly däl. Iki tarapyna salam bersin, oň göňe galmaly. Näme diýip? Çün ehtimaly kän sen Ymam Zebanyň sejde etmek şoň boýny wajyp bolan bolsun. Uzagrak gidip ahyragyny ýa-da sözçäm onuň. Şonda iki tarapyna salam bermekden sabyr etmeli, ta ki mutmin bolar ymamyň namazy näme tökenli. Ta ki sen şonuň suratynda galmaklyk gerek. Mesbuk feragat ymamyna azhadu salam intizar bekişet we gabl ez feragat ymam azhadu salam beraý tamam keren namazy isabe neşebe diýen. Ýani ymam şol ikilenji salamyny Esselamu aleýkum we rahmetullah diýip tökeden ýerinde şonda göňe galmaklyk gerek diýen. Allah tebaraka hemmämize towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.